How, nädýäň-aý muny, seresap boluň, how! Maňa zyňandyrla, kaka. Mekan, buňma! Çaga däl-ä bular-laý, o çagalar baryndakylar näme çydaýar şulara? Bolmanam bize berekella aýdylasy ýok-la. Şolara öýde seredilýän däldir, hä? Wah, gelneje, men başga zat diýjek boldum. Siz şulara çydaýanyňyza berekella diýjek boldum. Şeýdip düzet how ugruňy. Waý, muň ugruny nädip düzetmelidigini bilýän-ä. Ene, ene saňa gyzykly zat. Hany aýtsana, düzedeli-le şuny. Haçandan bäri aýdyp ýörün-ä. Gulpaklyja birini alyp bermeli muňa. Baý düzeler-ä. Ýene başladyňmy? Maňa hiç zat gerek däl. Onsuzam hany işim ýetişmän ýörün-ä, jan gelneje, düşünäý meň ýagdaýyma. Waý, işiň ýetişmek üçin alynýa-da gelin. Haçana çen men seň üsti-başyňa seredip ýörmeli. Kyn bolýan bolsa özüm seredäýerin. Ýöne öýlen diýme. Ony nähili gürrüň bolýar-aý? Baýam diýer şo. Haçana çenli sallak gezersiň sen? Hawa, haçana çenli? Men muňa gowy gelinlik tapyp goýdum. Adam ene jan. Atajan, ene jan. Biziň mamajan, babajan ýaly gowy gelişişimiz ýaly, sizem gowy gelişýäňiz. Aý, gelneje diýsäni. Şolar ýaly men jigijigime. Düwündirdiň-ä. Waý, goýaý-da. Öňem kösenip otyr-a çaga. Çäge, çäge diýip, siz-ä şuny şuň ýaly eden. Wiý, nämedenmişin-eý men? Nähilimişin-eý men? Hiç hilem däl how, ikiňizem gowy. Özüňiz düşünseňiz bolýar. Ýeri bolýar, men işe gideýin. Seniň işiň gitsin. Bolýar, balam. Atajan, men seniň ýeriňe bolan bolsam, şuň gyjalatyndan çykmak üçinem öýlenerin. Aý gelneje, oňa gahar edip, muňa gahar edip, öýlenip ýöräýýäň, näme hezillik barmaý? Waý, ýöne aýdaýdym wagyz. Ýöne men sizi hökman duşuraryn. Bäh, korow, bäh! Oýun etdim, çaga däl-ä, uraýşyň näme? Haýsy gazetden özüňiz? Nesil. Ýaşlar gazeti-dä. Bilýän. Gowy görüp okaýan gazetim-dä şol. A siz o ýerde köpden bäri işleýäňizmi? Birki ýyldan bäri. Uniwersitet gutaramsoň şo taýda işleýän. He, dogrudyr. Siziň adyňyz näme? Güljemal. Güljemal. Siz ýaly Güljemal gyz meň bilen söhbetdeşlik etse nähili bolar? Aý, siz bilenem indiki gezeklerde söhbetdeş bolaýas. Aý, menem köpden bäri işläp ýörün bärde. Atlar barada Atajandan kän bilmesem, az-a bilemok. Ýöne oňky çüwdi-dä. Oňa gowy at duşdy. Ine, menem gowy taý taýýarlap ýörün şu wagt. Maňa siziň ýolbaşçylaryňyzyň salgy beren Atajan-da. Şu gezeg-ä şoň bilen söhbetdeşlik etmeli. Hany, Atajanyň işleýän ýerine ýetemzokmy? Ine ýetdik. Atajan, armada. Bar weli. Merdan keýpinemi? Aý, keýpine bolar ýaly näme işsiz adam barmy? Ine şu gyzy başlyk iberdi seň ýanyňa. Özem gazetden gelipdir. Seň bilen iň ökde seýis hökmünde söhbetdeşlik geçjek diýýär. Aý onda ýalňyşyp gelipdirler. Men ökde däl-ä. Hany onçasyny düşünişersiňiz-dä. Men-ä gitdim. Sag boluň. Bor, sag bol. Bagyşlaň, söhbetdeşlige başlaýalyň mümkin bolsa. Näme barada? Wiý, näme barada bolsun, at barada. Näme gürrüň etjek bular barada? Aýdara zat kändir-ä sizde. Meň-ä wagtym ýok. Atymyňam keýpi ýok. Şoň üçin şo gürrüňi soň edäýeli-dä. Atymam biraz gezdirip gelmesem, bar seýislänim biderek bolýa-da. Onda boşaşaňsoňyz jaňlaşaýalyň. Ine şu ýerde meň ähli salgylam bar. Bolýa şo tak goýaýyň. Häzir alaryn. Onda hökman jaň edeweriň. Men ýakyn wagtda siz bilen söhbetdeşligimi çap etmeli. Bolýa şu gün agşam boşap jaň edäýerin. Bor, sag boluň. Sag boluň. Dur how how dur dur dur. Näme boldy? Atajan kaka. aýtsa ol meni urýar. Sen ullakan oglan-a, bu jigiňe gaýtam muny goramaly dälmi sen? Oň özi birinji aşýar. Alýar. Ol meniň men oň galamyny aldym welin ol meni urdy. Şeýlemi? Bilmi? Dur, dur. Saňa galam gerek bolsa men saňa ertir bir guty galam alyp bereýin. Bolýarmy? Bolýar. Wä, ertir meň täze galamym bolýar, a seň köne galamyň bolýar. Bolýar, bar meň galamymy alaýsana. Gerekýär. Özüň ýaly gerek Dur, ýok. aw, dur. Galam üçin şeýdip urşup ýörmelimi-aý? Eý, bulara näme çydaý? Gelneje! Näme boldy, näme boldy? Bulara nädip çydaýaň? Hany bu gün mekdep çagalar bagy ýokmy? Bu gün dynç güni. Onsoňam illeňki ýaly garagol çagamyz ýog-a. Biri-birinden akylly. Ýadawdym men şundan-aý, dynç alma ýok-da indi bu gün, hä? Gelneje nahar bir barmy? Bar, bar. Özüm guýaýynmy? Ýok, men häzir barýan guýup berjek. Agy, başga iş galan däldir-ä? Waý, maňa şular ýaly zat tapsam başga zat gerek däl-le. Nämesi üýtgeşikmiş? Jaň geldi, menem aldym. Waý, Güljemal, men seni doglanyň bäri tanaýan-a. Seň bular ýaly ýagdaýyň men birinji gezek görýän. Dogryňy aýt, sen ak atly şazada duşduň gerek? Bildim gerek? Bildim diýäý-dä! Enejan jan, şu gezek bilmegiň-ä gyrasyndan hem geçmediň. Ýöne atly ýere çalarajyk dogrum. Anana, aýdyp başlady. Aýdar ýaly zat ýok-la bärde. At bar dämi? Hü. Waý, boldy-da onda. At bar bolsa, bir ýerlerde şazada-da bardyr. Waý, şazada bolaýşyny. Ol-a baryp ýatan honnamsy gopbam, özem ýalançy. Şazadalar beýle bolmaýar. Be, doganjygym, o zatlar hiç-le. Biz ony terbiýeläris. Onda-da seň eliňe düşse, ony ýola salarys. Aýdaý-da gyz, kim ol? Aýdaý-da! Indi muňa hemme zady aýdaýmasaň günüňe goýmaz. Aýtdym-a men işden makala ýazmak üçin atçylyk toplumyna ugratdylar diýip. Ana şol atyň seýsi bilen gürrüňdeşlik etmelidim. O-da hondan bärsi bolan bolýa. Weý şu wagt işim bar, soň alaýaly diýen bolýa. Özem agşam hökman jaň ederin diýdi. Indi jaňam ýok, beýlekem. Şonsuzam makalam gijä galýa diýip ýörün ol. Olam şeýtdi. Şolar ýalylara dan atam ynanýarlar. Wiý, boldumy? Gyzyklam däl eken. Bolýa-la, men gyzyklyrak edip nahara seredeýin. Ba. Bagyşlaň, söhbetdeşlige başlaýalyň mümkin bolsa. Aýdara zat kändir-ä sizde. Onda hökman jaň edeweriň. Men ýakyn wagtda siz bilen söhbetdeşligimi çap etmeli. Bolýa şu gün agşam boşap jaň edäýerin. Ine şu ýerde meň ähli salgylam bar. Gelneje! Gelneje! Haw! Gök jalbarymy gördüňmi? Şu gün geýip geleniňmi gök jalbaryň? Hawa. Waý, men ony ýuwmana goýdum, sen ony ýuw diýdiň-ä. Oň jübüsinden hiç hili zat çykmadymy? Waý, jübüsini men barlamadym. Ýa barladymmy? Ýok, barlamadym. Ýa barlaýdymmykam-aý? Barladym. Barlamadym öýtýän. Eje Atajan kakama näme boldy? Waý, gyzym, Atajan kakaňa bir zat bolmak gerekmi? Ol mydama şeýle. Jübüsinde bir zat galypdyrmy, näme, menem ony ýuwmaga goýaýypdyryn. Pul galandyr. Waý. Şu gezek çapuwda Melehan ýer almasa, zat bilmez. Ýöne näbileýin-ä, şu gezegem galdyrjak öýdýän Babajan. Intäk irräk diýýär. Howlukma diýýär. Uý ýogsa-da araky habarçy gyz bilen gürrüňjik edip bildiňizmi? Öz-ä owadanja gyz eken. Men-ä oňa ünsem bermändim. Owadan bolsa owadandyr. Şolar ýaly gyz bilen şunça wagt gürleşibem üns bermediňmi? Aý, şonça wagt diýer ýaly üýtgeşik gürleşmedig-ä. Mele hanym bahana edip, gürrüňdeşligem soňa goýdum. Soň jaň edäýerin diýdim. Soň jaň etdiňmi? Aý, gepem şonda-da, jaň etmedim. Näme üçin? Belgisini ýitirdim. Ýogsa-da, saňa belgisini beren däldir-ä? Maňa näme üçin bersin belgisini? Uzak wagtlap gürleşip gelensoň işleýän ýerini, adyny bilensiň öýdýän. Şondan soraýan. Aý, o zatlary kim sorap dur-aý, başlyk seň ýanyňa getir diýdi, getirdim, gitdim. Başga zat bilen meň işimem ýok. Aý. Gam çekme dost. Gerek bolsa oň özi seň ýanyňa ýene geler. Bol bol. Atajan kaka. Atajan kaka. Hä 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 hä. Sen häzir nirä gidýäň bolýaň? Men nirä gidýänmişim? Men öýläne çenli boş oturyp futbol görýän. Bilmedim. Sen bizi häzir mebel dükanyna alyp gidýäň. Kimi? Bizi. Nirä? Mebel dükanyna. Kakaň gelip bilemok diýipdir. Sen häzir bizi öz ulagyňda alyp gidýäň. Hä. Arzuw ediberjigim. Atajan kaka mak. Nirde? Üm üm. Atajan kaka. Näme? Kim? Näme boldy? Kakam jaň edýär. Ho babajyk. Gözellermiz ýagşydyr, ýar, ýar, ýarally, Toý bezegi bagşydyr, ýar, ýar, ýarally. Ähli türkmen gyzlary, ýar, ýar, ýarally, Toý-tomaşaň nagşydyr, ýar, ýar, ýarally. Ýar, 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 ýar. Ýekeje hapa görsem özüňde ýuwduraryn. Ýene-de betçilik etseňiz, düşürip gitýän. Waý, bular üýtgeşik betçilik edenog-a, senem aýdyberýäň-aý. Seni ýuwaşatmaly bolupdyr. Ýene-de başlajak bolýaňmy, gelneje? Waý, ýog-a, ýolda diýjekgän. Tutgaýyň tutjakmy, näme men? Hany ýörüň, balalam, geliň. Waý, ene jan, gowumy ýagdaýlaryň? Salam enje, gowumy ýagdaýlaryňyz? Geliň. Senem bärde işleýäňmi? Waý, men bärde işleýän-ä, eneje, bilýäňiz-ä siz. Öňem gelýärdiňiz-ä. A gyz, mende huş barmy gyz, şular mende huş goýýarmy? Sen, ene jan, hany iň gowusy maňa mebel görkez. Siz näme almakçydyňyz? Şu taýda bar zatlardan aljak bolýan. He, hany geçiň, görüberiň. Wiý, ene jan, meň ýüwürjim Atajan. Ene jan, Atajan. Hiç hili kyn zat ýog-a. Neme gelinje men daşarda size garaşybereýin. Waý, ýok, ýok, dur, dur, gitme, gel saýlaş, görüş, gel. Bor. Geliň, men size täze harytlary görkezeýin. Şulary nähilek görýäňiz, gelje? Atajan, görüşdirem nähili? Gowudyrlar. Siz an görüşdirmeyin men häzir gelýän. Men wiý. Waý, çagalar turaýyň-da. Siz bu zatlary satyn alarsyňyz, onuň arkaýyn oýnaberiň. Bagyşlarsyňyz-da şular şundan gowy bolup bilenoklar. Ýür. Bagyşla. Nätýäň-aý gelneje? Meni ömür boýy şun ýaly gelşiksiz ýagdaýda goýýaň-aý. Waý, bilip etdimmi gyz men ony? Atajan kakam alyp berjek gyzyňmy şo eje? Ýene-de şon ýalak gürleseň bar-a, düşürip goýbär. Özä gowja eken, ýöne ol razy bolarmyka? Elbetde razy bor. Aý ýok, razy bolmaz. Men-ä sizi göremsoň, gelin bolubam gelmezmikä diýýän jigim. Hah, görübereris. Alo Enejan gowumy ýagdaýlaň? Men Mamajan hawa hawa. Ýaňy bara şo keşdelije gapjygymy goýaýypdyryn. Wah içinde üýtgeşik zadam ýok welin ýygnap goýaý. Ýygnap goýdum ýenje. Arkaýyn geliberiň. Enejan men-ä baryp bilmerin. Ýöne ertir ýüwürjimi ugratjak. Şoňa berip goýberäý. Bolýa arkaýyn gelibersin. Tanarsyň-a? Hawa hawa tanaryn. Hä bolýa bolýa. Bor sag bol. Bolýa. Waý, Atajan bolaýda başyňa döneýin. Aý gelneje sen näme adama? Men tä gitjek diýemok, şo gapjygyňy alyp geljek diýemok. Maňa derek bir özüňçe çözäýeňmi bar zatlary? Waý men Babajana diýdim-ä. Babajan ikimiz aýratyn adama, jan gelneje, Babajan boýun alan bolsa özi gidip alyp geläýmeli eken-dä şony, men ana işe-de gidibilmän otyryn. A ulagymam otlanman dur, işe-de gitmeli. Haçan ulagyň bejerilýä? Haçan gelýäň işden boşaýaň? Ulagymy otlap, işimden boşaýyn, baryp şo gapjyňy alyp gelip bersem nälik bolar, a? Wah, saňa döneýin ýüwürjijigim, ýekeje ýüwürjim bar-a meň. Köp bolan bolsa gowy bolardaý maňa azrak iş düşerdi. Merdan gowumy? Gowy özüň nähili? Ýagşy. Işiň barmy şuma? Aý ýok, üýtgeşik işim-ä ýok. Neme-laý? Şu düýn gelnejem mebel dükanyna gapjygyny goýupdyr. Sen boş bolsaň şony alyp öýe düşürip beräýdä. Menem gitsemem boljak welin meňem ulagym otlanman dur. Häzirem ussa gelmeli. Barýaň, alýaň gaýdýaň gelnejeme berseň boldy. Bolýa. Häzir eşigimi çalşaýyn onda. Gidip geläýerin-dä. Ýör, gaýrat edäý-dä. Gerekgär meni siziň ýanyňyza Atajan iberdi. Atajan? Kim ol Atajan? Atajan-da meň işdeşim. Asly özi geljekdi bäri. Ulagy döwlüpdirmi nämemi, onuň meni iberdi. O arada gelnejesi bilen gelende gelnejesi bir zatlar galdyrypdyrmy nämemi. Hä, ol Atajan, Mamajan enjäň ýuwujysymy? Hawa, hawa. Hawa, tanadym. Häzir meniň galdyran zadymy size alyp geläýerin. Bolýa. Şu galdyran zatlaryňy şuň içinde duran. Bolýa. Sag boluň. Bolýa, sag boluň. Hany eliňdäkiden bir hödür-kerem ýokmy sende? Neme däl dost. Biz öýümi iýip-içmäni gowy görýän oglan. Palaw bar, unaş bar, çekdirme bar, dograma bar. Oho! Ýer Atajan dost. Ýaman ýüzüň salyk görünýär-ä how. Ýa indi halys ýagdap burnuňy aldyrmaga-da ýagdaýyň ýokmy? Siz bir keýpimi bozmaňsana. Ozalam keýpimiň üstüne sogan dograp-dograp tümmek bolup gitdi. Oňa. Beh, o sogany getirip biz döken ýaly-la. Näme boldy saňa hany aýdany? Belki biziň kömegimiz deger saňa. Hawa. Aýdaýynmy? Aýt. Munyň näme-aý? Biriniň maglumaty. Maglumaty? Hawa. Bolanymy indi? Hawa. Hany muň galany? Galany-da şol. Ýok, galan bölegi nirde galan bölegi? Eý, jan dost, galan bölegi-dä şol. Aý. Şuň ahyry bir zadyň üstüne barjagyny men bilýärdim-de. Ýöne beýdip bir ýeldirgär öýdemokdym-da, how. Şu adam tanyman başlamanka bir gaçarly muň ýanyndan. Muňa näme boldy? Haçan? Aý, men-ä indi şundan gorky ugradym-ow. Ogulam bar-a, agşam daşary çykyp bilemok. Bir çagalykdan gorky bar-da mende. Ýör ýörärin-aý, ýör. Dur, dur, duraý daraý. Men düşündireýin. Aý, ýer bolýa. Hany aýdýan bolsaň aýt, näme bu? Düýn gazetden bir gyz geldi. Şo goýup gitdi. Waý jana, janyna. Bol bol Atajan ikimiz bol-a. Bilýäň-ä dost, ikimiz baram bir seredende saňa seredýändiris. Eý, şuňa-da bir adam ýüregini dökjek bolýa daraw. Ata bes etsene ony. Hany, aýtsana, soňy näme boldy? Soňy şol, wagtym ýok diýdim, söhbetleşigi soň edäýeli diýdim. O gyzam belgisini goýup gitdi. Soňam munam gelnejem kir ýuwuja salypdyr-a. Beh! E, şuny kir ýuwuja salynmaýanyny gelnejeň bilenokmy? E, bu jorap däl-ä, how! Ýökezi näl-how balagym bilen bile salypdyr. Seret, ne gyzyň ady, ne salgysy, ne telefon belgisi bar. E, Ülje! Ülje! Bula ady bolmaly. Aý, ýok, düşünip düşünmeden zat ýok bu ýerde, how! Bu bar-a, bir köp gyzly maşgalaň çagasy bolmaly. Indi mysal üçin, alma diýdi, hurma diýdi, üzümgül. Ýa bolmasa, nargül diýlen ýaly doganlarym barmyka diýýän şuň. Dogry dälmi? Muň öňüne yzyna harp goşsaň Güljemalmy bolup dur. Onsoň gazet diýibem söz bar. Gazetdigini özümem gowy bilýän, ýöne haýsy gazetdigini belli däldi. Ýöne näme, başga işim ýokmy o gazetden bu gazete aýlanmak üçin? Ýöne tapaýan ýagdaýymda-da diňe jaň edip ötünç soraýmasam. Aly, garaz ýalançy boldum-da. Beh! Ýaman ada seýrek ad eken-ä, hä? Ülje! Ülje! Beh! Bolla! Näme? Hälden bäri günüme goýmadyň jaň edip. Soramaly zadym bar diýen bolup. Sora. Hä, o gyz kim-aý? Kim? Ho, men ugradan dükanyňa baryp gaýtdym-a, şondaky satyjy gyz kim? O gyz bar-a, satyjy gyz. Menem bilýän şoň satyjydygyny, ýöne maňa has anygrak aýtsana. Menem bilemok-ow şondan köp zat. Ýöne gelnejem-ä şo barada köp bilýär. Şo barada diňleseň iki günläbem oturmaly-la. Ýa-da telefon belgisini alyp bereýinmi? Jaň edeýinmi? Bilip beräý-dä, Atajan. Atajan, saňa Enejanyň belgisi gerekmi? Waý, gowudygyny häzir sms bilen ugradýan. Bolýa how dos. Men ýeke özüm gitsem aljyraýan. Geçen saparam baryp ýanyna baryp aljyrap näme diýip näme goýanymam bilmedim wara. Gidäýeli-ow meniň bilen. Goýaýsana jan dos how. Nirä ýeni bildirmediň-aý. Bar ýerini biderek etdiň-dä şu wagt. Muň üstünem boşap barýa. Onsoň aç garna. Näl seň haýyşyňa gideýin men, hä? Nä men ýene alyp ber diýseň alyp bereýin, ýöne sen bor diýseň bolýa. Men ýeke özüm barmagyna aljyraýan düşünýäňmi? O-o bir hili nahar üçin bor diýen ýarak dämi? Bir zat üçin bor diýseň bolýa how, ýöne gideli dos. Aý bir hili how dostuň arasynda. Ol how bir zat diý. Aý näme-de? Aý nätseň şeýt ýöne baryp gitmän bolsa bir iýip içip dokja gitseň owdan galyp. Düşündiňmi? Dokja gitsek bolýa diýen bolup öňüme üç dürli nahar iýdim. Aý bor-da. Näme? Hüňürdeýäňmi? Hüňürdeme-ow, gitmeli bolmasa. Boldumy? Aşgazan dermany ýokmy ýanyňda? Bu ýagdaýa hiç ýeke gidip bolmaýar. Häzir sen gitmeseň başga derman gözlär ýaly edýän seni. Bolýa how, bolýa gidýäs, gidýäs. Bolýamy? Bolýa gidýäs. Ýöne ýolda-da birazjyk güýmener ýaljak biraz alaly bärden iýer ýaly. Ýola. Doýmadyňmy entägem-e? Ýok indi umuman aýdýan-da bir iýip içip gitseň gowy-da ýolda-da. Bor ýör gideli-laý. Bolýa ýör. Tur. Sen şo gezek şoň bilen gürrüňdeş bolan bolsaň, gör nähili şowly makala bordy. O barada hemmeden öň ýazan adam borduň. Ana, indi hemme şo barada ýazyp ýör. Waý oň özi gürrüňdeş bolmady Atamyrat aga. Bahana tapyp hil bir zat boldy. Hum, Ýaşlar gazeti bolup bir zat ýazmasak-a bolmaz. Näme diýsene. Haýyr etmän git-de ýaz ony. Ýene tutdurmasa näme? Haw, tutdurmasa, ol atly gaçsa sen ulagly kowala. Garaz, ertir şo söhbetdeşlik meň öňümde dursun. Eşitdiňmi? Boldy-laý, men-ä indi aýlanyp aýagym gurady-aý. Men aýlanjak ýaly-laý indi. Nähili aýlanjak? Aý, how, şunça wagtlap aýlanmak bormy, how? Ýog-a, hiç ýerde ýog-a. How, bir ýerik gidipdir öýdýän. Aý, gidipdir diýip, how, şunça wagtlap bir aýlanmak bormy-aý? Bir gelerçe wagt boldy-a, how. Onsoňam, how, munça wagtlap aýlanyp, aýlanyp, how, biraz almasaňam birhili-ä bir gelşiksiz-ä. Hiç hilem däl. Sen bir göremsirän bolup aýlanyber, how, hykgyllap ýörme. Bolýa. Näme edeli-diýsene. Ýene bärini aýlanyşdyr. Men bärini özüm görüşdirin, bolýamy? Bar, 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 bu wagt ýitirme, derrew aýlan, bar. Derrew. Tanarsyňmy özi? Ýok, tanaryn, tanamaz ýaly etmediň-ä, tanaryn. Aýlanyşdyr, aýlanyşdyr, wagt ýitirme. Bar. Salam. Salam. Ýene sizmi? Hawa, men. Ýene dostuňyz iberdimi? Ýok. Onda näme üçin geldiňiz? Men dostumy gözleýän. Ýa şuň içinde mebel bolar diýdik welin, bir ýeriňe ýetirin welin şo. Salam. Salam. Maňa ýene siz bile söhbetdeş bolmaly diýdiler. Neme-dä meni häzir ýolbaşçylar çagyrdy. Bolmasa siz başga seýisler bilen gürrüňdeş bolaýyň. Merdan bardyr, ýene-de başga oglanlar bardyr. Men howlukýan-laý. Wiý, duruň-da, nirä barýaňyz? Maňa Mele han bile gürrüňdeş bolmaly diýdiler-ä. Hälem şeý diýiň-dä. Mele hanyňam içi gysyp otyrdy. Eder iş tapman. Bolmasa Mele hany size goýup gideýin. Gelýänçä gürleşde otur. Oň özi bile diýemogam men. Ýa onda kim bilen? Oňa seretýänler bilen. Ýogsa-da häzir agam gelmeli. Mele han barada şolam köp zatlar bilýär. Bolmasa siz şoň bilen gürrüňdeş bolaýyň. Bolmaýarmy? Aý maňa adam şekilli gürleşip bilýän biri bolsa bolýar. Gürleşýär, gürleşýär. Garaşyň onda häzir geler ol. Dostuňmy şu? Hawa. Turzuň-da muny. Bu zatlar satlyg-a, müşderiler gelse näme diýer? Bolýa, bolýa. Ýa tur. Ýok, geljek ýok, gerek doýdum, gerek ýok. Nahar hödürleýän ýok-ow bärde, tur. Tur, ýatmak bolar. Hä, tapdym bary, how. Aý, menem arkaýyn gözlegin diýip, azar bermäýin diýip, ýumşajyk ýer eken, irkiläýipdim-dä, how. Enejan näme şu? Enejanmy siz? Aý, tapyşaňyz ýaman gowy bolupdyr-aý, halys günüme goýanok-da, tapaly şuny diýip, how. Oňa üns bermäň, bu uwusyraýar. Boldy-da indi. Aý näme boldy? Masgara etdiň-däý dos meni. Ýok, şo dälmi şol, how? Şomy şo? Şol ýöne gygyryp durma-da beýdip ýa. Aý, men näbileýin, how, men ýüregimi ýardyň-a, how. Sen-ä bar-da ulaga gir-de ýat, menem barýan diýdim. Ýok, ýataryn welin, şoň şodugyny şoň özi bir bilýämi? Bar ýataý-da maşynyň Bor, ýataýyn, tuzurma ony, how, men bar. Bolýa, bar onda. Boldy, boldy, tuzurma ony, baran soň bir ýöne, how. Bor. Ýok, şo dämi özi, how? Gidäýdä, gaýrat. Ine, indi indi başgaça düşündim. Indi näme gerek size? Gidäýiň-dä masgara etmejek bolsaňyz. Enejan, gelşiksizem boldum welin, ýöne ýaňkyň diýenleri dogry, men seň üçin geldim şda. Öňem seň üçin gelipdim. Ýok. Öň Atajan ugratdy meni bäri, bilýäň-ä özüň. Ýöne şu gezek men seň üçin geldim bäri. Aý oglan, gidäý-dä indi masgara etmejek bolsaň. Bolýa, men gidýän. Ýöne ýene geläýin-dä. Şu wagt bir git. Bolýa indi men ýene gelerin. Näçede çykýaň işden? Hiç haçan. Menden erkimi aldyň sen Saňa aşyk men Saňa aşyk men Meniň derdime derman sen Saňa aşyk men Saňa aşyk men. Gülüm gitme menden uzaklara Ýalňyzlykda sensiz galaryn men Seni söýüp düşdüm duzaklara Hijranlarda ýanaryn men Meň halymdan habaryň ýokdur Söýgiň ýüregime çümenokdyr Maňa ynansaň ynanmasaň hem Dünýede mende ýaşylyň ýokdur Elden erkimi aldyň sen Saňa aşyk men, saňa aşyk men Meniň derdime derman sen Saňa aşyk men, saňa aşyk men Menden erkimi aldyň sen Saňa aşyk men, saňa aşyk men Meniň derdime derman sen Saňa aşyk men, saňa aşyk men. Gijeler bakyp ýyldyzlara Seniň gözel keşbiňi görýärin Käteler batyp gaýgylara Sensiz özümi ýeke duýaryn Janym meni beýle kösendirme Daş diýip üstüme basyp ýörme Men seni şeýle bir söýene jan Seň ornuň ýüregimiň töründe Elden erkimi aldyň sen Saňa aşyk men, saňa aşyk men Meniň derdime derman sen Saňa aşyk men, saňa aşyk men Menden erkimi aldyň sen Saňa aşyk men, saňa aşyk men Meniň derdime derman sen Saňa aşyk men, saňa aşyk men. Atajan! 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 Atajany görmediňmi? Atajan aňyrky aýlawda, atlar äkitdi. Hä, haçan gelerkä? Bu gün-ä uzakly gün aňyrda bolar, agşam geler, gijräk. Bolýa, bolýa. Bor. Bor. Nesil gazet diýdimi? Alo, salam. Nesil gazetiniň belgisini beräýiň-dä. Hä, belleýän. 37. Aha. Bor, sag boluň. Alo, salam, Nesil gazetimikä? Bagyşlaň, Güljemal bilen gürleşip bolarmyka? Salam. Hä, tanadym. Atajan diýilýäniň özi jaň etjek diýipdä. Hawa. Atajanyň özi şo töwerekde dämi? Hawa, hawa, şu ýerlerde-de öz-ä. Bolýa, siz arkaýyn geliberiň, men oňa özüm aýdaryn. O üçlere geläýiň. Bolýa, sag bol. Atajan nähili adamaý? Aý Atajandyr-da. Haçan görseň başagaýsyrap. Ilde göwün bardyram öýdenok. Siz bir beýtmeli däl eken-dä. Aý bu günler has dile düşüp ýörensoň göterilmegem aňsat däl-de. Näme diýseňizläň. Gowusy men söhbetdeşligi siz bilen edäýin. Aý o bir hili bolmazmy? Hiç hilem bolmaz. Bölüm müdirimize hemme zat düşündirerin. O maňa düşüner. Menem-ä boşarman şu gün işe. Size nebsim agyrýany üçin bolýa diýäýmesem, ýöne birhili öz-ä. Hiç hilem däl. Başlaýalyňmy? Bolýa. Ýörüň beýläk geçäýeliň. Ýör. Merdan, gowumy? Oglanlar sen barada gazetde ýazypdyr diýdiler. Hawa, ine. Arak gelen habarçy gyz ýazdymy? Hawa, hawa, şo ýazdy. Tüweleme, höwür köp bolsun, suratyňam bar. Hawa, suratymam bar, men barada ýazypdyrlar. Gutlaýan dost. Sag bol. Atajan, Merdan barada gazetde ýazypdyrlar-a. Hany? Näme ýüzüň üýtgedi-le? Nä gaty görýäňmi? Nämäň gürrüňi? Nämäni gaty görmeli men senden? Ine şu söhbetdeşligi. Ýok-la. Ýöne sen haçan ýetişdiň-aý muňa? Haçan-aý şo? Öňräk-de. Gelip halys gününe goýmansoň menem razy boldum. Aý men oňa aýtdym. Seň bilen gürleşeňsoň bir hili bolmazmy diýip. Aý o-da diýdi haçan görseň ýerinde ýok. Jaň etsemem müň bahana tapýa, garaz şeýdip gaçyp ýör diýdi. Jaň eden diýibem aldaýar diýýär sen barada. Aldaýar diýýär? Hawa. Sen nä oňa düşündirmediňmi ýagdaýy? Näme üçin jaň etmeýänligini? Aýtdym, aýtdym men oňa ýagdaýy. Diňläýinem diýenok ol. Nätdiň-ä? Hawa. Aý, bolýa. Gutly bolsun. Höwür köp bolsun. Sag bol. Dede, dogry depede seredäý-dä. Hawa. Görýän, görýän. Işekmi? Ýok, ýok, sag bol. Atajanyň bolup ýörşüne üns berýäňmi şu günler? Hä, näme bolupdyr? Aý, öňkülig-ä ýok. Şol habarçy gyz sebäpli öýdemok şo zatlara. O zatlar bilen işim ýok meň. Men-ä bilýäň atdan başga zat barada pikir etmäne elimem degenok. Seň eliň bolaýmasa şo zatlary bulaşdyryp ýören. Näme diýýäň-aý sen? Eşiden zadyň diýýän-de. Ýo, men saňa düşünýän. Söýensiň, gowy görensiň. Ýöne dostuň göwnüni ýykmaly däl-ä. Iň bolmanda düşünişäýmeli. Ýo, güler ýaly zat barmy şu taýda? Güldürseň gülerin-dä-ow. Ýöne Atajan özi bilen däl-de, meň bilen gürrüňdeşlik bolany üçin birhili bolup ýör. Bärde söýgi näme işlesin-aý? Senem tapýaň-aý bir zatlar, bar-a. Her kim öz işiniň aladasy bilen, düşünýäňmi? Ýöne Atajan sen ýaly pikir edýärmikä? Atajan, içmä içjek dälmi? Ýok, men-ä içjekkä, gidiberiň siz. Şo gyz üçin şeýdip otyrsyňmy? Aý, edil oň üçin ýüzüňi sallap oturmasana. Habarçydyr, iki günden ýatdan çykarar. Şol meni aldapdyr diýip ömür boýy ýatda saklap ýörmez-ä. Wah, gep onda däl-le. Onda nämede? Bahyr şo gyz hiç hili göz öňümden gidenok. Soň habarlaşarys diýen gürrüňimem ikinji gezek görmek üçin diýdim. Ýöne bir zat edib-ä ony ýene görmeli. Ýöne o maňa ýüz berjekmi, bermejekmi? Esasy zat ony göremde dilim tutulyp başga zatlar gürläberýän-ä. Men ony birinji gezek göremde haladym-a. Ýöne soň habarlaşarys diýip näme üçin aýtdymkam-aý? Eý. Baý-bo, şeý diýsene dost. Salam. Salam. Siz biri keýpinemi? Hoý, men-ä dükana geldim. Sizem dükana bir zat almakçymy? Ýok. Men-ä birine garaşýan-da bir işdeşim gelmeli häzir. Hä, şeýlemi? Hawa. Bor, sag boluň. Bolýar. Näme etsemkäm men? Geldiňmi gyz? Hawa. A gyz ýaňy maňa daşynda kim duşandyr öýtýän? Kim duşdy? O ýürege düşgünç seýis bar-a. Şo duşdy. Ýürege düşgünç seýis? Hawa, şo birden şo bolup çykaýmasyn gyz. Gürrüň berşiňe görä ýürege düşgünçlig-ä şoňka meňzeýä. Ýok-la gyz, ol-a birhili sada. Köpbilmiş, mekir. Ak ýürek. Ýeňles, kelpeň. Gönümel. Içigara, görüp. Sypaýy, salyhatly görünýä. Eýýäm o barada onça maglumaty nädip ýygnap ýetişdiňiz? Meň diýýänim-ä onda o däl. Ýa arzuw etýän zatlaryňy sanap otyrsyňmy? Ýok-la gyz, şol aýdan zatlaň şonda baýalak bolup dur. Arzuw edibem oturma. Şol aýdan zatlaň ýarsy dogry bolaýanda-da meň diýýänim däl ol. Ýör gideli-le. Merdan! Haw! Şu gezek Melehany çapuwa goşdurjak. Babajanam näme diýen bolsa şony diýsin-dä. O Baýram aga bar-a halypa seýis. Hawa. O-da diýýä, ýaşa goşdur diýýä. Şu gezek ýer almasa zat bilmedigim diýýä. Atajan. Arada Güljemaly gördüm-ä. Enejanyň ýanyna dükana bardym welin, bir seretsem aňyrdan Güljemal gelýär-ä. E, gözlerime ynanmadym-ow. Başga zat barada gürrüň tapmadyňmy? Saňa-da düşüner ýaly däl-ä, şo habarçy gyzyň adyny tutýan welin, däliräberýäň-le. Diňe şo gyz barada gürrüň ber, bar zat. Bir at barada gürrüň eden bol, ýa bolmasa ulag barada gürrüň eden bol. Diňe şo gyz barada-da. Şolar doganmyka ýa joramyka? Boldy däde. Ýa dogan ýa jora şol ikisi bar-a. Beh! Meň edip ýören işlerime beýtmel-ä däldim men. Dogrusy şu zatlary näme üçin edenimi özümem bilemok. Basdaşlyk bolaýmasa. Göriplik diýsene. Ýok, göriplik-ä däl, ony arkaýyn aýdybiljek. Ikimiziňem maşgalamyz atşynas bolansoň çagalykdan bile önüp ösdük. Onsoň ol hemişe ähli zatda menden ökde gelýärdi. Menem oňa basdaşlyk edýärdim. Men gara çynym bilen ondan öňde bolasym gelýärdi. Ýöne näme bolasym gelen bilen bolaýýarmy? Içiň ýakaýyn diýen ýalam oň saýlan aty meňkiden gowy bolup çykýar. Mele hanyň ady çykybraly bäri bar kişiň gürrüňi Atajan bolaýdy. Seňem gelmegiň oň üstüni ýetirdi-dä. Waý, söhbetdeşlikdir-dä. Bir gün oň bilen ederin, bir gün seň bilen ederin. Bar gepem şonda-da, näme üçin ilki oň bilen, meň bilen däl-de? Onsoň şu wagt näme üçin geldiň meň ýanyma? Sen Atajan bilen söhbetdeşlik edäý-dä. Ýok, o gürrüňi gozgabam oturma. Seň özüň üçin gowy bor. Mele han jemleýji aýlawda hökman ýeňiji bolar. Senem şo zatlary öňünden gören habarçy borsuň-da. Indi barjak däl oň ýanyna. Sen bar. Atajanyň seň bilen söhbetdeşlik geçjegine men güwä geçýän. Hany onda pikirlenip göreýin. Pikirlen. Eliňdäkinem okap bolan bolsaň yzyna beräý. Wiý, muny başyňa ýapjakmy? Muny başyna ýapjak adam hökman yzyna getiriň diýip sargap-sargap goýbermez-dä. Sag boluň. Beh, tüweleme. Mele han çapuwa çykaraýyn diýseň çykaraý jigim. Dogrudanam? Hawa. Her kimem umyt edýär Mele han çapuwda birinji ýer alar diýip. Alar, hökman alar. Şeýle-dä. Atajan, gelnejeň gowy görýän gürrüňine geçäýeli. O näme? Eger ýaňky gürrüňi dogrudanam çynargadan bolsaň, gyzyny toýa ýazyp goýberäýeli. Olam-a bolman durmaz. Onda gidibermeli-dä. Hawa. Salgysyny gelnejeňe berersiň, bolýamy? Gelnejemiň özi bilýär oň salgysyny. Bilýär? Hawa. Ýar, ýarym eý, ýarym eý, ýarym eý, baksam doýman ýarym eý. Galam deýin O gaşlaryňa sadap deýin dişleriňe galam deýin o gaşlaryňa sadap deýin dişleriňe örüm örüm saçlaryňa jan eý baksam doýman Ýarym eý, ýarym eý, baksam doýman ýarym eý, baksam doýman ýarym eý. Sölüp barmak iş ediňde, Saýlanýaň sen her üç bölümde. Sölüp barmak iş ediňde, Saýlanýaň sen her üç bölümde. Bal dodagyň hurşedinde, Jan eý, baksam doýman. Ýarym eý, ýarym eý, baksam doýman ýarym eý, baksam doýman ýarym eý. Alyslardan ateşiňde Düýşümde sen eý her agşamda Alyslardan ateşiňde Düýşümde sen her agşamda Gara saçyň çolaşanda jan eý öpsem doýman Ýarym eý, ýarym eý, öpsem doýman ýarym eý, öpsem doýman ýarym eý. Gara gözüňe maýylam, Sensiz geçmez gün aýymam. Gara gözüňe maýylam, Sensiz geçmez gün aýymam. Demiň bilen men dem alaýyn, Jan eý, baksam doýman. Ýarym eý, ýarym eý, baksam doýman ýarym eý, baksam doýman ýarym eý, baksam doýman ýarym eý, baksam doýman ýarym eý. Senem bir zat tapaýaň. Merdanlar çynmy şoň? Hawa golaýjagymdan ýöräp geçipdiler. Ýöne birini tanaýan bolaýmasynlar. Gowluk bar. Belli zat ýok sesini çykarma. Nämäň belli zady ýok? Ýa bir zat boldumy? Ýa men aradym. Aýtmaly bor-a. Gelnejeň Erenjan bilen Merdan ikisini bile görüpdir. Aralarynda bir zat bar ýaly diýýä. Näme bar ýaly? Olaň ikisiniň ýöräp barşy Halaşýanyň ýöräp barşy ýaly. Halaşýanlar nädip ýöreýän eken? Waý muň gülki ýadyna düşýä. Enejan bilen Merdan halaşýana meňzeýä. Aý bolanda näme? Merdan men çagalyk dostum bile önüp ösdük. Gowy dälmi näme? O nämesi gowy? Aý janajan dostumyzyň aramyzyň ýakynlaşmagy üçin gowy dälmi? Sen oýun edýäňmi ýa hakykatdanam kelläň üýtgäp ýörmi? Ýakdyň, ýakdyň. Sen Enejana gudaçylyk et diýip ýörsüň-ä. A bolsa dostuň bilen halaşýan ekeni. Aý halaşanda nä? Wiý! Siz Enejan üçin gudaçylyga gitjek bolup ýörsüňiz. Hawa. Siz ýalňyş düşünip öwrenen ekeniňiz-ä. Men Enejan üçin däl, Enejanyň dogany Güljemala gudaçylyga git diýjek bolup ýördüm. A Enejan näme? Enejany görüpsiň-ä ýaňy ýolda. Bolanyna. Salam. Göräýin-dä. Bar o jaýda görüň. Kakamyň özi ýaňjak kowup goýberdi aňyrdan bärik bizi. Eje, Atajan kakam aýdaý-da başga ýerik geçirýär. Eý, satyp ýetişýäňiz-ä. Ine gaýrat ediň biraz. Atajan kakaňa gelinjik alyp bereris welin, şuň ýaly sözleňizi şoň ýanynda aýtsaňyz derrewjik ýerbe-ýer eder hemme zady. Hany ýuwaş boluň men kino görýän. Eje haçan getirýäňä gelinjigi. Ine ertir biz sähet almana gitýäs. Atajan kaka aljak gelniňem Enejan ýa gowumaý? Ondanam gowy jigim. Haçan gelnejemizi görmäne gidýäs-ä? Bizem göreli-le. Siz-ä görkezjek ýaly jigim şoňa. Ana Enejanym sizi görüp wägirip duran bolupdyr. Güljemal tä alýançam sizi görkezjek ýaly. Olam sizi görüp bul öýe gelin bolup gelmezmi nämemi? Me gör. Näme görýän bolsaň. Näme etjek? Arzuw etjek. Ganat baglap kalbymyza, kalbymyza, Kuwwat beren bedewlerimiz, bedewlerimiz. Toýlar tutýar halkymyza, toýlar tutýar halkymyza, Şöhrat beren bedewlerimiz. Toýlar tutýar halkymyza, toýlar tutýar halkymyza, Şöhrat beren bedewlerimiz. Çap, çap, bedewlerimiz, çap, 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 bedewlerimiz, çap, çap, bedewlerimiz, Ganatyn ýaýal asmana. Çap, çap, bedewlerimiz, çap, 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 bedewlerimiz, çap, çap, bedewlerimiz, Ganatyn ýaýal asmana. Heý, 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 heý! Tylladandyr eýer tagty, eýer tagty, Görenleriň aklyn aldy, aklyn aldy. Messan-messan ýörän wagty, messan-messan ýörän wagty, Medet beren bedewlerime. Messan-messan ýörän wagty, messan-messan ýörän wagty, Gutly bolsun Medet dostum. beren bedewlerime.